men nämedenin teleskop aýdym aýtjaň bir hoja gellik bolsaýdymla. Men wara sabrym sinema bolýan. Men häzir sen başga ýerlere ýetip başlar. Men ýene de gygyrdyp men 20-nji görkezme efire men şonýar adam däl ýöne sen meniň nerwim batýan. Ha işletýän, özüňe söwdirip, öz namysyna dil ýetirtme, menden sen ha. Men şu erwetde diýänmi? Men prosto men hadiyan jedal oynayazmy oynamdykmy? Oynayas gel. Onan tanadym kimdiň bolýa degmesen o saçyn ýyjakmaýşy. Ýok bolsunna. Gözüme düşmedi ya menkiler gözüme düşmedi ya saçın fiýrarny. Ha, düşüňde. Şoda dere şoda. Boy kayt gowjak bulasyn boy koklarna wara skrisidan urmasyn özüm öňetjäm. Ya ne diye istedi açı oyna istedi yapıp oyna oyuncu 36 santi diýil ýa-da. Oňa rýagmy? Sinkilere bilsin, oňa roňakmy? Götüňizde otur diýilýän seriýa diýildi. Dogrymy ýalňyşmy? Fan bilen Turan çağırma şeksin çağırsam mesela boy sen ýönme bir jada sen bir zady onu setdim ha. Şu gün mesela boy koklasa bugün boy kanky. Göterýän girýän goňuryna erti kim götürmekde o at padark at padeş ketdi dagam sawol taňral kadar aýtman men näme ýok boldy. Ýok göze çetele de gygyrşman etmişmen bilen men adam men düşünýän. Şu wagt mesela şu boy erti sen oklamasyna 10 sancak gül hiç kimde bir jol gulaklasaň açylýar şeýle. Evet. Men özümkiler uğradayım bir bloklap berin oradan çökül açıp berin şu üçü ikisini. Utornoydu otir. Dinle. Ben saat kalir vardır öbür tulvat diye gelelim vertuvat diye de vertuvat diye illi kulla var otirdi. Erti sana şu boy koklamasa sen şu adın tutan ok sen erti kim koklamasa. Monster Markus Monster Boyko spasiba kop. Dalim skorkodadına şamı sağ ol. Ne oturyan şoda zeret şoda muňa ýetjek mi selbi? Muňa ýetmeseň men tajeda da berip oturjak ka pes gelýäňda. Waq peltek dilem çalışýara rahart diýilmeýän. Seni çağırýyna. Halipan kim? Halipam? Ha. Gowdat diýerdim ýani gyýyn aglap çykyp dersiň kimdigini aýtsam. Ya walla diýema gozy. Näme diýsen? Bolýsa gepleşek men okey gepleşek. Sen diýsen aglap çykyp gitýän özüň asarsyň şoň üçin men gepletme men agdym açdan bilýändirsiň emmek şu göt açylýar. Näme mesele? Kepleme esdim menkile ta kepleme. Arkay diyor ha çağını da ol. Ya ay menkile gelýär men diňe şeýle oturmak galy olaň özleri berdi oýun gorka diýdi. Vay Allah daşşet Allah. Boyko! Markus Monster spasiba. Näme diýersen? Bize de oklaýarlar günde birden atyr ýöne oňa beýdip giyirip sygmajak pakyny gimar oýun çykardyň itikläp girjek bol. Oturda. Tonşdy. Klinde bis diýilýän seriýa diýildi diýär ha, bis diýilýän. Ne biçim biz to istavlı. Hokus pokus yaşına baktım 30. Yeter gördün. Näme diýän? Boy kaççagadaydı mı dinledi? Boy ka eyle aýdym diňlän o. Diňe zwoýdyň we aýdym başlary onu oýt, düşündiňmi? Evet. 40 sekund galy bir. Vay set arkayını ötüyorlar perçatka vardı oğlum.
Monster Tanrı kadın hem pada katanlar Ardum Diamond İlyas. Ay telviden Muğa yeti bilmän ötüň näme menini näme diýmeli? Şoat gördümi gözüň gadym? Şoat görýär gözüň. Nerede göründadım? Böyle sulan ikisini iki Dong ya. Gan ne?